Siriýanyň Günnowur enklavynda yüzlerçe jihatçy, şol sanda türkmensanly söwüşçüler hökümet güýçlerine tabyn boldy. Bu barada Reuters habar agentligi 5-nji martda habar berdi. 24 saatyň dowamında aglabasy paraha diýilatdan ibaret 6500-den gowrak adam evakuasiýa edilen mahaly İslam döwleti toparynyň yüzlerçe söwüşçüsi toparyň Siriýanyň Günnowurundaky soňky enklawyny terk edende boýun boldy diýip Birleşen Ştatlar tarapyndan goldanylýan Siriýa güýçleriniň medeniýet wekili Sişenme güni Agdalyan habar agentligine beren maglumatynda aýtdy. Neşir bu sanlary garaşsyz çeşmeleri tasdikledip bilmändigini belleýär. Siriýanyň demokratik güýçleriniň medeniýet idarasynyň başlygy Mustafa Bali hem Bakhowd enklawyndan evakuasiýa edilen adamlaryň takyk sanyny çaklamagyň kyn bolandygyny aýdýar. Habarda Siriýa güýçlerine tabyn bolan söwüşçüleriň sanynyň 500-de barabardy. Olaryň aglabasynyň daşary ýurtlarynda hem bellenilýär. Söwüşçüler dürli ýurtlardan olup olaryň arasynda Özbegistan we Türkmenistan ýaly döwletleriň raýatlary hem bar diýip Reuters neşiri belleýär. Ýokarda görüň edilen ýagdaýlar dogrusynda Türkmenistanyň medeniýetinde maglumat gödeýilmeýär. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň daşary işler ministrligi bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary hem häzirlikçe netije bermedi. Mundan uzal Siriýadaky konfliktde Merkezi Aziýadan söwüşçüleriň bardygy barada ilkinji habarlar peýda bolan mahaly olaryň arasynda Türkmenistandan jeňçileriň hem bardygy habar berilipdi. 2013-nji ýylyň iýun aýynda Siriýada hökümet güýçleri tarapyndan tutsak edilen we Türkmenistanly dy aýdylýan söwüşçüniň video ýazgysy Rus medeniýetinde peýda bolupdy. Garaşsyz çeşmeler arkaly tasdiklenmedik maglumatlara görä, videoda Abu Abdullah lakabyny alandygy we Türkmenistanly dy aýdylýan söwüşçüniň Al-Qaida toparyna degişli bolan Aleppodaky bir guramanyň düzüminde komandir bolandygyny ýytyldy. 2015-nji ýylyň 22-nji iýulynda Türkiýanyň Anadolu resmi habar agentligi Türk harbalaryna salgylanyp ýurtda şol ýylyň dowamında Siriýa barýan 29 sany Türkmenistanlynyň tutsak edilendigini habar berdi. Agdalyan adamlar Siriýa bir kanun ýagdaýda geçmäge synanşan mahaly tutsak edilipdir. Hökümetleri we halkara guramalary strategik howpsuzlyk maglumatlar bilen üpçün edýän Sofan grup toparynyň geçirilen barlyklara we analizlere esaslanyp 2018-nji ýylyň apreline çap eden maglumat briefinginde Merkezi Aziýalylaryň arasynda islamçy ekstremizmiň rowaçlanýandygy öňe sürildi. Topar özüniň 2017-nji ýylyň oktýabrynda ýereden hasabatynda İslam döwleti toparynyň özüniň Siriýadaky we Irakdaky territoriýalarynyň kontrollugy ýitirip başlamagy bilen dünýäniň 33 ýurdundan İslam döwleti toparynyň adynyň 5600 söwüşçüsiniň öz watanyna dolanandygyny we munyň şol döwletleriň kanun goraýjy organlary üçin uly problema bolup durýandygy aýdyldy. Hasabatda İslam döwleti toparynyň hatarynda söwüşmek üçin Türkmenistanyň 400 sany adamyň Siriýa we Iraga gidendigi bellenilýär, emma olaryň näçesiniň ýygyna dolanandygy barada maglumat berilmeýär. 2017-nji ýylyň iýunynda Azatlyk radiosy özüniň Türkmenistanyň güýç idaralaryna çeşmelerine salgylanyp ady aýdylmadyk bir döwletiň İslam döwleti bilen ilteşiklidi guman edilýän 4 türkmen raýatyny saklandygyny we olary türkmen häkimetlerine tapşyrandygyny habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti bu habarlary adatça ne tasdiklap ne de inkar edip çykyş edýär. Ýöne soňky ýyllarda türkmen häkimetleriniň velayetlerden aşawada işlemäge gelen ýa-da daşary ýurtlardan ýygyna dolanan türkmensanlary saklap, olaryň radikal dini şol sanda İslam döwleti toparyna agza bolandygy ýa-da bolmandygy barada soragy çekýändikleri barada Azatlyk radiosy ençemegedek habar berdi. Galy bersede 2015-nji ýylyň 3-nji aprelinde Aşgabatyň Ertugrul Gazy mescidiniň imamy İslam döwleti toparyny tanqidlap, onuň täsirine düşenleriň ýurdun içinde hem bardygyny we şol toparyň islamyň adyny garalaýandygyny aýdyp musulmanlary äge bolmaga çagyrdy.